Dün 24 sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň hemde Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňeldilen mejlisini geçirdi. Bu barada TDH habar berýär. Hökümet maslahatyny halk maslahatynyň gurulmaçylygyna garaşsyzlyk bayramyna taýýarlyk işlerini hemde beýleki käbir meseleleri garalypdyr. Onuň dowamyna prezident Berdimuhammedow Nowatdagy günä geçişlik barada we raýatlygyny ýitirip Türkmenistanyň hemişelik ýaşaýan ýüzlerçe adamy türkmen raýatlygyny bermek barada permana gol çekdi. TDH-nyň maglumatlaryna görä prezident garaşsyzlyk bayramynyň 27 ýyllygy münasibetli 1722 benniniň günäsini geçmek barada permana gol çekdi. Türkmen lideriniň 24 sentýabrda gol goýan resminamasyna laýyklykda günäsi geçilen raýatlar mundan beýlek azatlykdan mahrum etmek görnüşindäki esasy jeza çäretini şeýle hem belli bir ýerde ýaşamak borjyny ýüklemek görnüşindäki goşmaçy jeza çäretini çekmekden boşadyldy. Awgustyň aýagyny azatlygyň biri-birinden habarsyz ençeme çeşmesi Türkmenistana ýurt garaşsyzlygynyň 27 ýyllyk bayramy şeýle-de halk maslahatynyň mejlisi münasibetli günä geçişiň oglan ediljekdigine garaşlýanyny habar beripdi. Prezident Berdimuhammedow hökümet başyna geçeli bäri Türkmenistana uly bayramçylyklara gabatlap günä geçişlik oglan edilip durulýar. Ýöne günäsi geçilen benniler barada maglumatlar ýurduň metbugy serişdeleri arkaly köpçülige ýetirilmeýär. Şu ýylyň iýun aýyna Gadyr gejesine gabatlanıp oglan edilen günä geçişde 611 tutsag azatlykdan mahrum etmek baradaky esasy jezasyny çekmekden boşadyldy. Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmeleri maý aýynyň aýagyny bu gezek Gadyr gejesine gabatlap azatlyga çykjaklaryň arasyna gülönçüler diýilýänleriň hem bolmagynyň ähtimaldygyny habar beripdiler. Emma bu maglumat tasdik bolmady. Garaşsyzlyk bayramy münasibetli düýün günäsi geçilenleriň hataryna halkara hukuk guramalary tarapyndan syýasy benniler ýa wujdan ýesirler diýilip hasaplanýan adamlaryň hem bardygy ýa ýokdugy häzirlikçe belli däl. Adatça Türkmen prezidenti mundan öňkü günä geçişliklerde eden jinayatyny ak ýürekden toba eden adamlaryň işe ýerleşdirilmegini degişli döwlet resmiýetlerine tapşyrýar. Emma muňa garamazdan Türkmen türmelerine oturup çykanlar öýleriniň soňu bilen işe ýerleşmek meselesine uly kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýanlyklaryny, güýç idaralarynyň işgärleri tarapyndan häli şinde her hili kemsitmelere sebäp edilýänliklerini aýdýarlar. Türkmenistanda 2018-nji ýylyň dowamyny 3 gezek günä geçişlik oglan edildi. Olaryň ilkinjisi Nowruz bayramyna gabatlandy. Şol günä geçişlikde azatlygy göýberilen tutsaglaryň sany ma'lum edilmedi. Ondan sonra iýun aýyna Gadyr gejesine gabatlap Berdimuhammedow 611 tutsagyň günäsini geçmek barada permana gol çekdi. Garaşsyzlyk bayramyna gabatlanyp oglan edilen günä geçişlikde jemi 1722 benni tutsaglykdan boşadylyp, bu soňky wagtlarda boşadylan tutsaglaryň sany boýunça iň köp günä geçişlik hökmüni hasaba alyndy. Öňkü prezident Niýazow ýylyň dowamyny bir gezek diňe Gadyr gejesine günä geçişlik oglan ederdi. Ýöne bir gezekde ol müňlerçe bennini boşadyrdy. Onuň tersine Berdimuhammedow günä geçişlik tejribesini ýylyň dowamyndaky bayramçylyklara ýaýyp azazdan tutsag boşadýar. Düňkü geçirilen hökümet maslahatyny günä geçişlik barada permana gol çekmek bilen bir hatarda Prezident Berdimuhammedow dürli döwürlerde öz raýatlygyny ýitirip hemişelik Türkmenistanda ýaşaýan 735 adamy türkmen raýatlygynyň berilmegi boýunça permana gol çekdi. Ol Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrligine, Içeri işler ministrligine, Migrasiýa ullugyna hemde degişli beýleki edaralary raýatlyk berilen adamlara bir aýyň dowamyny Türkmenistanyň pasportyny çykaryp bermek barada tawsyryk berdi.